Salam pasodalar dünyasy magazinymyzyň mehriban müşterileri. Gelin gaýdylanmaz biziň magazinymyzda seýrek gelýän renkleriň biri 24 karat Dubai naborumyz geldi. Bu renkken tapdyrýan renkleriň biri del 66 pigment 10 adamlyk bolup gidýär. 10 adamlyk naboryň içinde diňe ulanylýan zatlar bar. Naborumyzyň bahasy 3200 manatdan. Naboryň içine 12 sany personal tarelka, 12 sany salat tarelka, 12 sany palaw tarelka, 12 sany nahar käse, şeýle hem 12 sany çay käse, 2 sanak çaýnak, 4 sanam awalny tarelkasy bar. 12 adamlyk 66 pigment pasoda naborumyzyň bahasy 3200 manatdan. Şoňa meňde bagem almak isleseňiz, şol renkdäki 12 pigmentli bagemamyzyň bahasy 2700 manatdan mehriban müşterilerimiz. 24 karat Dubai nabor bolup gidýär. Şäher içine welaýadyň etraplaryna tölegli görnüşde dastavka hyzmatlarymyz bardyr. Goýjak nomerlerimiz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ähli jaňyza sag bolan.